Dostlar menden köpräk kukuruz aparat soradyňyzlar ine görşüňiz ýaly bir gelnejemiz eýýäm ikinji kukuruz aparatyny alýar bizden. Biz firma bilen gepleşip berdik Hytaýdaky firma bilen we on sany ujuny on görnüşde çykarar ýaly edip berdik dostlar we motoryny has güýçli edip berdik. Kime şular ýaly kukuruz aparat gerek bolsa, öýde önümçilik etjek bolsaňyz, kiçiräjik biznese başlajak bolsaňyz, biznes timi bilen habarlaşyň, biz bilen sizlere hökman getirip bereris. 40-45 günde gelýär dostlar Türkmenistana we gelip düşýän bahasynam aýdýyn size 550 dollara eliňize gelýändir. Lýuboý welaýata getirip berýän dostlar, habarlaşyňlar. Upakowkasy şular ýaly, muny häli korobkalara goýarlar. Biz şu wagt firmadan şular ýaly sýomka etdik. Korobkalara goýup, ine men size görkezen pyçaklaryna çelle bar ine şu taýda bir suratlarda görüp bilýäňiz. We şu ýerden hem biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz dostlar.